Esenmisiniz? Gurgun musunuz adamlar? Dün Türkmen News bir habar koyupdur. Bir gyzjagys, bir Türkmen gyzjagazy Türkiýe okumaga gidýär. Soň şo ýerde işläp galýar we şo ýerde türk watandaşyna durmuşa çykýar. Ondan soň Türkmenistana dokumentlaryny täzelemek üçin gidýär. Garaz Türkmen topragyna aýagyny basandan bu görgüleyinin görgüleri başlaýar. Bu gyzjagada aýra bir otaga alýalardan soraga tutup uraýarlar, ýogsam bar dokumentlaram düzgün, legal bir şekilde ýaşaýan eken Türkiýede. Ondan soň soraga tutýarlarmyny, ondan soň milli howpsuzlygyň bir işgäri gelip ýene soraga tutup uraýarmyny. Ondan soň munyň bir Türk vatandaşy bilen vatandaşyna durmuşa çykanyny öwrenýär-däni hakaret edip başlaýar. Türkmenden tapylmadymy, ýa Türkmen bolanokmy saňa diýen terzde bilýänsiňiz ýani. Janallar daşary ýurda durmuşa çıkan zenallaryň köpüsi bu başga maruz galýandyr, bilýändir, gaty mertebesine degilýändir, hakaret edilýändir. Diňe bir zenallarymydan däl bütün Türkmen vatandaşlaryna daşary ýurda çykmak üçin ýa ýurda girenmakdan biziň migrasiýa tarapyndan, milli howpsuzlyk işgärleriniň tarapyndan gaty mertebe degilýändir. Bu häsiýeti bilen biziň migrasiýa bütün dünýä belli bolandyr. Garaz ondan soň bu milli howpsuzlyk işgäri bu gelini tehdit edip başlaýar da. Daşary ýurda ýene çykjak bolsaň meniň bilen jinsy ilişkä girersiň ýa-da hem üstüne pulam berersiň diýär, ýogsam daşary ýurda çykmarsyň diýär. Bu gelin diýrenýär elbetde bu gelin bu stresden, bu basgydan, bu ara göwrelemeken bu geliniň çağasam düşýär. Ondan soň diýrenýär garaz bu gelin muny goýberýärler. Goýbereni bilenem ýene şo tehditler dowam edýär. Telefondan ýanky milli howpsuzlyk işgäri zol edip aýdan metmezden çykmarsyň daşary ýurda diýip tehdit edýär. Bu gelin muňa garamazdan dokumentlaryny täzeleýär, tapşyrýar, munyň wizasy çykýar. Bu begenç bilen aeroporta gelýär elbetde. Indi gutorýar bu bar, çekenlerim çykýan indi ýurtdaşyna diýen muny gelýär belin daşary ýurda çykma, muny daşary ýurda çykarmaýarlar. We düşünensiňiz diýem näme üçin çykarmadygyny. Ýanky milli howpsuzlyk işgäriniň aşagyna girmedigi üçin bagyşlarsyňyz adamlar gaty gödek we edepsiz bir dilde görledim ýöne bu bir hakykat adamlar muny aýtmasagan bolanak. Şeýle düşünýände ene diýeli hepimiziň çağalarymyz bardyr. Onda da gyzjagazlarymyzy epeşläp, töpeşläp, pamuklara saryp, nädip saklaýas gözden, dilden diýip monçujaklar dakan bolup, ýankynyň saçynyň taryna dokunmaga käbäk dözmeýär, ajydamaly, ağırdamaly bir ýerine diýip we biz gyzjagazlarymyzy şeýle saklaýat belin bir sanak namussuz gelip kirli eli bilenen biziň gyzlarymyzyň namusyna diýär. Bu kabul edilmez bir zat. Adamlar bu gaty ýirenç, gaty erwet zatly adamlar. Bu bolmaly däl zat bu. Bu indi düşünýäňizmi näme üçin biziň gyzgeller daşary ýurda durmuşa çykýar? Köpüsi söýmen çykýar, köpüsi bara mecburiýetden çykýar daşary ýurda durmuşa. Täbäbi ayakda durmak zorundalar adamlar. Nesiliniň
nesilini ayakta tutmak zorundalar. Sebebi yurdun içinde yaşayacak olsalar ya açlıkta, sersefillikte ya da adam şeklinde yaşayacak olsalar tenine satmalı oluyorlar. Ve bu bizim gelin kızlarımızı yurdun içinde koruyacak hiç zat ve hiç kim yok adamlar. Bu milli hopsuzluk Türkmenin hopsuzluğunu, namusunu, mertebesini korumağının yerine bu qaytam Türkmenin namusunu diye. Bu näme demek? Ve biz zenallar yadadık artık vara 34 yıldan beri ruhu öldürülen erkekleri gerdellerimizde daşamağa, bu çağalarımızı nesil tükenmesin deyip çağalarımızı ayakta tutmağına, özümüz ayakta durmaktan biz yadadık artık, kat yadadık yiğitler. Men size burada değil mi? İndiki aşama ne olacak biliyorsunuz mi? İndiki aşama gönü öyünüze girecekler, sizin gözünüzün önünde kıyırdığınızı, ecenize, uyolarınızın namusuna deyip gidecekler. İndiki aşama şov olacak erkekler. Şunun için oyunun erkekler, yigitler, ecelerinize, gelinlerinize, kıyızlarınıza iyi çıkın.